Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sanyny etnik türkmenleriň Awganystanyň täze şertlerine orny hemde Talibanyň legitimlik gözlegleri barada gurrun gozgolýar. 15-nji awgustda Awganystany Talibanyň ýyldyrym çaltdygyna Kabulda häkimiýeti ele geçirmegi bilen Awganystan dünýäniň gün tertibini başaga ýetdi. Abaşa ýol başlygyna halkara güýçler 31-nji awgustda belinen möhlet etjeni Awganystanyň ýyda çekilýär. Günwatar döwletler öz raýatlaryny we halkara harbylara ýardam beren Awganystany terjimeçileri hemde beýlek hyzmatdaşlaryny evakuasiýa etmek bilen meşgul bolýar. Bu aralykda ozarlar Awganystany ençime ganly hüjümleriň jogapkärçiligini öz üstüne alan Taliban täze şertlerde Islam döwleti terror toporunyň hüjümleriniň arasyna ýurtda howpsuzlygy üpçün etmeli bolýar. Demirgazyk Awganystany etnik türkmenler, özbekler, täjikler, gyrgyzlar we beýlekler gowçun bolup ýaşaýar. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon Awganystany ähli taraplary hususan etnik täjikleri öz üçin almayan Taliban hökümetini ret etjekdigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 18-nji awgustda beren beýanatyny Awganystany ýakyn wagtda ähli etnik toporlaryň gatnaşmagyna döwlet institutlarynyň dörediljeğine ynam bildirdi. Ýurtdan gowşan maglumatlar etnik türkmenleriň täze şertlerdäki rolunyň işçiňligi ýa-da däldigi dogrusyna käbir soraglar döredýär. Azadlyk Radiosynyň habarçysy Şamirdan Ulumrady etnik türkmenleriň Awganystanyň täze şertlerindäki orny barada dünýä türkmenleri gepleşigine şeýle gurrun berdi. Doğrusyny aýdanda türkmenler bu 20 ýyl öňden başlap Talibanlar bilen jihad etjek diýip hasargaşyp eline ýara galyp Taliba goşulyp töweşe gatnaşdylar. Hazır şu türkmenleriň söwüşýärläriniň sany 15.000 töwerege bardyr diýip çakadylýar. Demirgazyk Awganystanyň 7-8 vilayetleriniň Demirgazyk, Günmatar, Günnur Awganystanyň vilayetlerinde ýaşaýan türkmenler, olaryň hemmesinden şu Talibanyň içinde türkmenlerden komanderler bar, ýolbaşçylar bar. Indi hazır Taliban hemme tarapy öz içine alýan, ýani Awganystanda ýaşaýan halklaryň hemmesiniň wekilleriniň gatnaşmagynda bir hökümet kurmagy planlaşdyrýanlygyny, şolurda gepleşiklerin geçirilýänligini aýdýar. Dogrudan hem orada hut dinin özünde Taliban vekillerinin gatnaşmagynda şu serina atly hotellar bölek kontinental atly otellarda, mehmanhanalarda uly ýygnaklar geçirildi. Şoňa Awganystanda ýaşaýan hemme milletleriň wekilleri gatnaşdy. Hatta Talibanyň garşydaşy bolan saýlaryň wekilleri gatnaşdy. Hazaralaryň wekilleri beýnansagam şonuň arasynda ýetege türkmen ýok. Onun ýoklugynyň sebebi näme diýseňiz, bu hem türkmenleriň özünden diýsegim ýalňyş bolmaz. Türkmenlerden bir hiç hereket ýok. Şol ahullarymyň bizde hak alaly. Ya bize hak berilse, türkmenlere mana bar diýip aýdyp bilenok. Esasen türkmen wekillerini gynandyrýan ýer hem şol. Kabulda ýaşaýanlara olar hiç ýerde barylman ýerlenip ýaşaýar. Şol diňe umid ahullarından, mollalarından, bu Talibana koşulup kunçunuşu çakardaşıp çahap yoran ahullardan. Olaram kelle kaldıran yok. Türkmenlerin arasında siyasi işçiliğin yok neticesinde şöyle oluptu. Bolmasa berde umuman aydılanda Talibanın amarat-ı İslami rejiminin ya Taliban toparının Türkmenlere karşılığım yok. Ondan sonra böyle iki taraftan Türkmenler bir näçin çağırılmadı, hatta yığınaklarına da çağırılmadı. Ondan sonra Demirgazyk Awganystanyň Balyk vilayetini basyp alandan soň Haýratan denderiniň başlygynyň wezipesini Türkmenlere berdiler. Ondan soň Mazar Şerif şäheriniň ençeme mahalleleriniň ýol başçylyk wezipesini Türkmen ýaşlaryna berildi. Akene denderiniň başlygynyň wezipesi Türkmenlere berildi. Emma 2 günlük bundan çıkarılarda başka tayfalar getirildi. Bu uruş döwründe Türkmenler yani Talibanlar tarafından Şordepe etrafına misal için aydında hakim adaldı, hakim bellendi. Şimdi hazır oyra başka halka etip oturttular. Bu önkü Türkmen yeni savaş meydanına sürüldü. Esasen bu yerde kıyınçılık nerede dilen soralı bize çıkıyor. Birinciden şu Awganystany Türkmenlerin özünde
Bu aralykda Taliban halkara legitimlik gazanmak üçin dürli päsgeçilikler bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Gepleşigimden şu ýöründe Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Abu Bakar Syddygyň Talibanyň legitimlik gözlügi barha ýokarlanýan päsgeçilikler bilen ýüzbe-ýüz bolýan atly makalasyny eşitdirýäris. Taliban Awganystana dolu diýen ýaly gözegçiligi ele geçirenden bir hepde soň onuň liderleri özleriniň ähli taraplary öz için alýan syýasy ulgama garaýanlyklary barada hemde ýurduň ýene bir gedek terrorçularyň ojagyna öwrülmegine ruhsat bermejekdikleri dogrusynda halkara jemgyýetçiligini ynandyrmak isleýär. Ýöne islamçy toparyň giň legitimlik gazanmak synaşyklary möhüm päsgelçilikleri bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Az sanly günwatar ýurdy Talibanyň 96-2001-nji ýyllar aralygyndaky duruşuna meňdemegi ahmal hökümetini ikrar etmäge istek bildirýän ýaly. Ýöne Pakistan, Iran, Russiýa we Hytaý täze hökümet bilen işlemäge taýýar ýaly bolup görünýär. Bu Talibanyň ýene bir gedek halkara derejesinde gyrakladylmagynyň öňüni alyp biler. Onuň öňki hökümeti diňe goňşy Pakistan galy berse-de Saudy Arabistany we Birleşen Arap Emirlikleri tarapyndan ikrar edilipdi. Günwatar liderleri Talibany ikrar etmekligi onuň öýüden alyp barşyny jylawlamak üçin höweslendirme hökmüne çemeleşýärler. Ýöne ykdysady jykdyjylar ýokarlanýar. ABC hökümeti Awganystanyň Merkezi Bankynyň milliardlarça dollar ätiýaş serýeşdelerini doňdurdy. Halkara pul ganasy kabula ýerilmeli 450 milyon dollar möçbürnäki maliýe ýardymyny saklajakdygyny ma'lum etdi. Taliban ýa-da onuň ýolbaşçylary halkara ýardymyň ähmiýetine we munyň düýbünden zerurdygyny dogry düşünýär. Şeýle-de olar Taliban rejimi halkara derejesinde legitimlik gazanmasa ýardym ýerilmejekdigini bilýärler diýip Londonyň Chatham House aň düşünje guramasynyň ulmy işgäri Hamid Hakimi Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Gandara neşrine gurrun berdi. Taliban halkara derejesine ikrar edilmäge ören uly isleg bildirýär. Sebebi olar özleriniň halkara awraýyny artdyrmak isleýär diýip olaýtdy. Awganystanyň Pakistana we Hytaýdaky odalyk elçisi Janan Musazai munyň bilen ulalaşýar. Taliban özleriniň geçmişde hata iş edenliklerini we bu ýalňyşlardan sapak alanlyklaryny hemde häzir şol ýalňyşlary gaýtalanmadylyk üçin çäre görmek isleýänliklerini aýdyň ma'lum etdiler diýip olaýtdy. Şol ýalňyşlyklaryň biri hem olaryň ýurdu halkara jemgyýetçiligini ýigrendirjek usur bilen dolandyrmagy boldy. Bu bolsa olary halkara derejesinde ikrar edilmekden mahrum etdi diýip öňki ilçi aýtdy. Musazai Talibanyň wadalar bilen halkara ikrarnama gazanyp bilmejekdigini sözüne goşdy. Olar Awganystanyň baý köpdürlüligine, ähli etniki we dil toparlaryny wekilçilik etjek öz için alyjy wekilçilikli islam hökümeti adlandyrýanyny döretmäge özleriniň ıgrarlydyklaryny görkezmeli diýip öňki ilçi aýtdy. Biz ähli taraplar öz için alyjy hökümeti gurmak ugruna tagylla edýäris. Bu diýmeklik biz häkimetde monopoliýa islemýär diýip Talibanyň metbuat sekretary Suhail Shahin TRT World telekanalyna beren interwýusyny aýtdy. Şol wagtlar Taliban liderleri ýokary derejeli syýasy liderler şol sany odalyk prezident Hamid Karzai hemde Awganystanyň ýaňy ýakyny işden çetledilen hökümetiň milli ulalaşyk komissiýasynyň başlygy Abdullah bilen gepleşik geçirýärdi. Taliban harby gullukçylar üçin hemde hökümetde işleýän ähli adamlar üçin umumy günä geçişlik oglan etdi. We şu wagda çenli öňkü ýokary derejeli resmileri ýa-da beýleki garşydaşlaryny nyşana almakdan köplenç saklanyp gelýär. Biz ähli etnik toparlardan bolan Awganystanlaryň birleşmegini hemde olaryň hökümetiň bir bölegi bolmagyny isleýäris. Daşary ýurt güýçleri terk edenden soň inni Awganystany gurmagyň wagty geldi diýip Şahin sözüniň üstüne ýetirdi. Size bizim topraklarımızda yaşayan hiç kim ziyan yetirmez deyip Talibanyň sözçüsü Zabiullah Mücahid aýtdy. Ol islamçy jeňçi toparyň Awganystanyň terrorçy ojagyna öwrülmegine ruhsat bermejekdigini gaýtalady. Edil beýleki Taliban liderleri ýaly Mücahid hem 20 ýyllyk bukudan çykdy. Ol bir tarapdan Awganystanyň garaşsyz media serýeşdelerine jeňçileriň, aýallaryň işlemegine islam ýöreliglerine laýyklykda ruhsat bermäge taýýardygyny aýtmak bilen meşgul bolýardy. Beýleki tarapdan Talibanyň amala asyryan müňlerce hüjüme jogapkärçiligi öz üstüne alýandygyny ma'lum edýärdi. Ýöne Taliban paýtagat Kabul ele geçirenden bary ýogy bir hepde soň halkara jemgyýetçiligi onu barha köp göz astyna alýar. Awganystanyň çekilmek barada beren karary sebäpli hemde bu kararyň pes ýerine ýetirileni üçin tanqid edilýän ABŞ prezidenti Joe Biden Talibany ikrarnama we legitimlik gazanmagyň öwedine kyn şertleri kabul etdirmek üçin Washingtonyň günwatar ýaranlary bilen oňa batyş etmek ugruna tagalla edýändigini aýtdy.
Bu olaryň aýal gyzlary hemde öz raýatlaryna näme derejede oňat çemeleşmekleriniň esasyna ýardym alyp almajakdyklaryna bagly bolar diýip Biden 20 awgustda aýtdy. Hasazol ol Talibanyň legitim hökümet hökmüne halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilmegi isläp islemezlik babatyny barlyk krizisini başdan geçirýändigini aýtdy. Ýöne Talibanyň adam hukuklaryny bozmagy hemde onuň transmilli jeňçi toporlar bilen mümkin bolan ilteşigi habar berilmegine görä Britaniýanyň şu hepde geçirilen Yediler toporunyň samitine sanksiýa girdilmegini talap etmäge tirdi. İslenlik ýurdun kabuldaky islenlik täze rejimi wagtyndan öň ýa-da iki taraplyň esasy ikrar etmegi ýalňyş bolar diýip Birleşen Şarlygyň premier ministri Boris Johnson geçen hepde aýtdy. Awganystanyň geljegi barada alady diýen ýurtlar täze rejimi ikrar edip etmezlik ýa-da ony haýsy şert bilen ikrar etmeklik barada bilelikde karara gelmezden öň onuň üýedini alyp barşy boýunça umumy şertleriň üstünde işleýär diýip olaýtdy. Ýewropa Birleşiginiň liderleri Taliban bilen ýüzlegi gatnaşykda galýar, ýöne onu ikrar etmekden saklanýar. Taliban uruşda ýeňni, şonuň üçin biz olary bilen gepleşmeli diýip Ýewropa Birleşiginiň baş diplomaty Josep Borrell 17 awgustda aýtdy. Yaponiýa, Awstraliýa we beýleki ýaranlar bilen bir hatarda Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi Awganystanyň öňüne barjy donorlarydy. Olaryň ykdysady we insanperwer ýardymlary ykdysady krizisiň öňüne almak üçin möhüm bolar. Ýöne hakimi Taliban liderleriniň bamaganyň sanksiýa sanawyny bolmagynyň hemde ýurdun aktivleriniň doňdurulmagynyň toporu kynýyna goýýanlygyny aýtdy. Talibanyň legitimlik gazanmagy üçin hemde ýurdu dolandyrmak ukybyna eýe bolmak üçin olar ykdysadyýetden we dolandyryş ulgamyndan baş çykarýanlyklaryny görkezmeli diýip olaýtdy. Ýadyňyzda bolsa Awgan hökümeti ýurdun iň iri iş üçinçisidir. Eger de ol häzir gadaganlyk alynan bolsa, bu ýerde ýüzler çömeň maşgalanyň täsirlenenligi barada gurrun barýar diýip hakimi sözüne goşdy. Günwatar ýardymlara Talibana garşy täsir ediş güýji hökmüne garaýar. Olar Talibana näçe gowşukluk görseler şonçada Talibanyň öýdüni alyp barşyny üýtgetmek üçin ýardym bermäge islegisiz bolarlar diýip olaýtdy. Muňa garamazdan Awganystanyň täsirli goňşulary Pakistan we Iran hemde Hytaý we Russiýa ýaly global güýçler başgaça çemeleşýär. Soňky bir näçe hepdeniň dowamynda Taliban Awganystanyna ornaşýan mahaly günwatar diplomatlary ýurdu terk etdi. Ýöne bu ýurtlar welin Awganystanyň ilçixanalaryny yapmady. Hereketiň ýol başlaryny myhman alan we 20 ýyl bäri gowdgalaňa maliýe kömegini beren Pakistan Taliban hökümetini ikrar etmäge höwesli. Gandhara neşri bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan Islamabaddaky ýokary derejeli siýasatçylar Pakistanyň täsirli harby liderleriniň ýurdun siýasy partiýalaryna hökümetden Taliban administrasiýasyny ikrar etmegi talap etmelidigini aýdan onu gurrun berdiler. Olar özlerinden aralmak ähtimallygy sebäpli atlandyrylmazlygy haýyş etdiler. Ýöne köpçüligiň öňünde Islamabad Talibany ikrar etmekde sevitleýin we halkara ulalaşyga çagyryp gelýär. Biz sevitde we halkara derejesine dostlarymyz bilen aragatnaşyk saklaýarys we muňa laýyklykda karar kabul edersi Pakistanyň maglumat ministri Fawad Chowdhury öz hökümetiniň Talibany ikrar etmezden öň ulalaşyga gelmek boýunça alyp barýan tagallalary barada gurrun berdi. Hytaýyň Taliban hökümeti resmi taýdan yglan edilenini onu ikrar etmäge taýýardygy habar berilýär. Biz ýurtda durnukly parahatçylygyň düýbüne tutmak üçin Awgan Talibany Awganystanyna ähli fraksiýalar we etnik toporlar bilen raýdaşlyk gurup milli reallyklara gawat gelýän inkluziw we umumy syýasy struktura döredir diýip umyd edýär diýip Hytaýyň Daşary işler ministrliginiň metbugy sekretary Hua Chunin 16 awgustda jurnalistler aýtdy. Soňky aýlarda Pekin Uygur separatist topor bolan Günnägor Türkistan Islam hereketine garşy göreşmegiň öwedine geljekki Awgan hökümetiniň maýy goýum taslamalary bilen goldajakdygyny ma'lum etdi. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Kremliň Taliban hökümetini ikrar etjekdigini jemgyýetçiligi açyk görnüşde ma'lum etdi. Taliban indi Awganystanyň täs ähli territoriýalaryna şol sany paýtagta gödäwçilik edýär. Bu hakykat we biz Awgan döwletiniň dargamagynyň öňüni almaga finanşanymyzda bu hakykatdan ugur almaly diýip ol 20 awgustda jurnalistler aýtdy. Edil Hytaý we Russiýa ýaly Iranam Taliban bilen gatnaşyklary köp ýyllyklaryň dowamyny ösdürdi we onuň häkimeti dolanmagyna umyt bilen garaýar. Hamid hakiminiň sözlerine görä daşarky we içerki basyşlar bilen bir hatarda Talibanyň hereketleriniň onuň häkimeti güýç bilen basyp alýan aşa radikal topor keşbini üýtgetmek hyjybyndan höweslenýän bolmagy mümkin. Soňky 20 ýyl bäri dünýä Talibanyň hereketlerini ýakynan synady we Talibanlar bu ýükden habarly diýip olaýtdy. Olar häzir şol keşbi aras salamagy ören höwesli. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy.
Yine de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.